Москва, Мариупорлы, 1700 адамын тауин олан науна идиял. Русиянын Горанмик Министерлі Гаволын, Гунарта, Порт-Чехари, Мариупорлы, Украинанын ин сонки беркитмесіне урлын Азовстал-Полотсаводыны, сонки 24 сагадын догамынна 771 sani Ukrayin sovoshlisnyn tauyn olan nauna Dövlet Hats Komiteti 16-njy maýdan bäri taýin bolan ýüller çadymy hasawal maýa başlap, olaryň sanynyň 1730-da ýetenligini habar berdi. Ministrlik taýin bolanlaryň 80-njy ta sanynyň ýararlygyny aýtdy. Olaryň ýaklaşy aýdylmagyna görä Ukrainanyň Russiýanyň gollugyndaky separatistler tarapyndan dolandyrylýan günnäwer çägini alnyp gedildi. Bu sanlary garasyz ýagdaýda tasdiklap bolmaýar we polot zawodynyň bu kolorunda we söwgüş meýdanyna galan söwgüşçüleriň akwaly bardy, hiç ýeri maglumat ýok. Azowstardan alınıp gidilen Ukrayna söwgüşçüleriniň sany bardy, Moskwa we Kiýew dürli-dürli maglumat berdi. Ukrainanın Qorunmaq Ministerinin Qorunmaqsari Xanna Malyar 18. mayda Mariupolun alınıp gidilən sevgoşçuları bosatmaq qoyuncu geypləşiklərin doğa mediyanlığına itdi. Halkara Qızıl Xaç Komiteti Rusiyanın Adovstalda qodundan Ukraynanın Daşıq Avalan Port Şehəri Mariupol'dan alıp giden yüzlərçə uruş yetiyirini xasav alıp başlanlığına itdi. Sonki iki günlə Mariupol'laki Adovstalda qodunu tərk edən yüzlərçə sevoş yetiyirini xasav Uruş yetiyirlərini xasav alıp bizim işimizin esası öyle olup duruyor. Olorn <laughs> hazawarn mağnawı adam karşılıkly mertevel simülasılmagyny üpjün etmek ören mehum dip halkara Qızıl Haç Komiteti 19-nji maýda ýaň tweetini aýtdy. Russiýanyň Gorunmak <laughs> ministrligi 18-nji maýda Zawoddy müňüri Ukraina söweçisiniň taýin walanmagyny etdi. Şol ruwatta adawstarlaryň içinde galan röydilen ýüzlük çaðym garywarlary da gepleşikler alınıp barlanyar. Halkary Qızıl Xaç komiteti Xatawar şiisiniň çägini adamlaryň atlary, doglan heneleri we iň ýakyn garnaşlary ýaly sahtly maglumatlaryň toplanylýandygyny aýtdy. Bu Qızıl Xaç komitetini ýetir alnanlaryň ýetini derlemäge we olary maskarlary bilen ara gatnaşyk saklamagy, kömek bermegi mümkinçilik berýär diýip beýanatda Jenewa Konvensiýasna laýyklykda Halkara Galyňňyç Komitetini uruş ýerleri bilen saýasy söhbetdeşlik geçirmek guruldy berilýär we olaryň ýanyna baryp görmek bir kanun çäklendirilmeli diýlip beýan edildi. Ukraina hökümetleriniň aýtmaklaryna görä uruş güýçleri ýerhede senli goğulyp çykarlandyrlaryna ýetiren ýerlerini iňelmek üçin

Rusiyanın Kursk sevtinin guvernatoru 19-cu mayda Ukraynanın Terhit yakasında kor ova eden hücumun neticesinde bir adamın ölenliğini, beyleklerin olsa yaralananlığını etti. Bertan Gorunmak Ministerliği 19. maydaki günleri kavarına 1. Gwardiya tank koşununa herkerdelik General Leitnant Sergei Kiesel'in Kharkov'u ele geçirip bilmeyenlik sebepli vedipesinden ayrılanlığına etti. Bertan Antuk hasavatan naidilmağına uera Kiesel son kiepdelerde Ukrayna karşı başlanan orşun irkide uğurlarına nöer edeni işlerinin Ruslaryň öwüp geçen wepden weşatlan ýokary derejeli rus ofiserläriniň diňe biri olyp durýar. Öwüp geçen weşatlan rus serkerdeleriniň arasyny Russiýanyň Kara deňiz flotynyň serkerdiliginden weýse admiral Igor Osipow hem bar diýip Britan Angliýa ulugy habar berdi.